Salam gadyrdan iýleşler. Dogrluk ýoly gepleşigime hoş geldiňiz. Bugünler dünýäniň dürli ýerlerinde İsa Mesihiň dogluş bayramy bellenip geçilýär. Siziň hem köpüňizde bu bayram bilen bagly bolan soraglar döränler. Christmas ýa-da Rajdeswo ady bilen belli bolan ýa-da türkmen dilinde dogluş diýip tanalýan bu bayram näme üçin bellenilýär? İsa Mesihiň dünýä bir bäbek kimin dogulup insan keşfinde gelmegine näme wajyplyk we many bar? Mesihlik dinine degişli bolmadyk halklar üçin bu bayramy bellemek gerekmi? Mesihlige inanýanlar we bu bayramy belleýänler kapyrmy ýa-da imansyzmy diýilýän dürli soraglar belki-de siziň aňyzda hem döränler. Bu gepleşimizde siziň bilen paýlaşjak mukaddes ýazgylardaky hakykatlar siziň kalabyňyzda dörän soraglaryňyza jogap berer diýip umyt edýärin. Bu gepleşimiziň adyna biz İsa Mesih parahatlyk we umyt çeşmesidir diýip at berdik. Çünki İsa Mesihiň göklerden ýere insan keşfine bir bäbek kimin dünýäge girip gelmegi adamzada parahatlyk we umyt getirenler. Munyň şeýledigini mukaddes ýazgylardan öwrenip geçeriz. Ilki bilen şunu belläsim gelýär. Biz İsa Mesih baradaky ähli pikirlerimizi we size öwredýän hakykatlarymyzy diňe Reb Hudaýyň mukaddes ýazgylaryndan alýarys. Biz insan düşüncelerine ýa-da mukaddes kitaba gawat gelmeýän dinlerdäki düşüncelere esaslanmaýarys. Çünki Hudaý we onuň dünýä iýeren halaskär Mesihini tanajak bolsak, biz bulary diňe Hudaýyň özüniň ilhamy bilen berilen mukaddes ýazgylary arkaly öwrenmeliyiz. Mukaddes ýazgylaryň umumy taglymatyna gawat gelmeýän insan düşünceleri we dinleri hakykat däldir. İsa Mesihiň dünýä insan keşfinde gelmeginiň esasyna taryhy deliller we ilahy maksat duranlar. Birinji bilen şunu aýtmalyrys. İsa Mesihiň dünýäge gelmegi we munyň nähili we nirede bolup geçjektigi öňünden peýgamberlik edilenligi we bularyň jikmejik İsa Mesih'te yerine yetenligi tarihi delildir. İsa Mesih'in dünyaya gelmesinden yüzlerce yıl odal aydılan peygamberliklerin dolu berjaýy bolmagy Hudaýyň gudratydyr ve İsa Mesih'in hakykatdan hem kimliginiň ve maksadynyň hakykatlygynyň delilidir. İsa Mesih'in doğuluşy we nirede doguljagy baradaky peýgamberliklerin berjaýy bolmagy bize oňa inanmaga esas berýär. Çünki İsa Mesih baradaky mukaddes ýazgylarda yüzlerçe peýgamberlikler edilipdi. We bularyň bary İsa Mesih'te diňe onna berjaýy boldy. Bu bolsa Hudaýyň gudratydyr we insan güýji bilen bolup bilmejek bir gudratdyr. Dünyaya gelen ve yaşa geçen hiçbir şahsiyet bilen bağlı şeyle yüzlerce peygamberlikler edilmedi. Ve şeyle peygamberlikler bir insana dolu berjaýy bolmany. İsa Mesih'te peygamberliklerin yerine yetmek ähtimallygy adam ölçeği bilen mümkin nädir. Diňe Hudaýyň güýji bilen bu bolup biler. Misal üçin alimler şeýle diýip muny düşündirýärler şu misal arkaly. Ýagny eger bir welaýatyň tutýan territoriýasyny alyp, şonu 1 metr galyňlykda teňeler bilen doldursaň we içinden diňe bir teňgäni tapmak üçin onu belli etseň, soňra bir adam baryp bu teňeleriň içinden şol bellikli teňgäni bir gezekde tapıp bilse, yani tapmak ähtimallygy İsa Mesih'in peygamberliklerin ona berjaýy edilmegi bilen deňdir diýerler.
Yani İsa Mesih baradaky diňe birnäçe peýgamberligiň ýerine ýetmegi muňa meňdeşdir. Adam güýji we akyly bilen bu mümkin nädir. Emma Hudaý muny wada edendir ve ol hem İsa Mesih'te bulary berja edendir. Bu peýgamberlikleriň käbirini alyp görelim. Mysal üçin, wada verilen Mesihiň Beytullahym şäherine doguljaklygy peýgamberlik edilýär. Bu peýgamberlik Mika peýgamber tarapyndan peýgamberlik edilýär we ol ýerde şeýle diýilýär. Emma sen, ey Beytullahym Efrat, Yahuda uruglarynyň keçisi bolsaňna, senden çykar Israilla meniň üçin hökümdarlyk etjek. Onuň asly owallan, gadymdan bäri bardyr. İncilde beýan edilişi ýaly, İsa Mesih gelip Beytullahym şäherine doguldy. İsa Mesihiň doguluşy barada bize buýşluk edýän hoş habarda ine şeýle diýär. İsa Herod paçanyň döwründe Yahudiýanyň Beytullahym şäherine eneden doguldy. Şonda münejjimler günnogardan Ýerusalime gelip Yahudilaryň paçasy bolup dogulan nirede biz onuň doguluş ýyllygyny gördük we oňa secde etmäge geldik diýdiler. Herod paça muny eşidenne onuň özü de tutuş Ýerusalim halky da galagolpluğa düşdi. Ol ähli ýol başçy ruhanlary, Tövrat mugallimlaryny ýygnap, olardan Mesihiň nirede dogulmalygy hakynda sorady. Olar şeýle jogap berdiler. Ol Yahudiýadaky Beytullahym şäherine dogulmaly. Sebäbi peýgamber şeýle ýazypdyr. Emma sen ey Yahuda ýurdundaky Beytullahym, Yahuda hökümdarlarynyň arasynda asla keçisi dälsiň sen. Çünki senden bir hökümdar çykar. Halkym Israýlyň çopany bolar. Ünüs beren bolsaňyz, wada verilen Mesihiň geljegine Israýl halky we başga halklardan olan münejjimler, ýagny dürli ilmlary öwrenýän alim adamlar garaşýardylar. We onuň Yahudada doguljakdygyny bilýärdiler. Muny hatda Tövrat mugallimlary hem Herod paça tasdikladylar we Mika peýgamberiň peýgamberligini oňa aýdyp berdiler. Başga bir peýgamberlik İşaya peýgamber tarapyndan edilip, İsa Mesihiň heniz äre çykmadyk, boy gyýdan doguljakdygy barada aýdylandyr. Bu peýgamberlik hem berjaý boldy. Bu arada İncilde şeýle ýazylandyr. İsa Mesihiň doguluşy şeýle boldy. Onuň ejesi Meryem bilen Ýusuf adaglydy. Emma olar entek, ýasykdaş bolman kalar. Meryem özüniň mukaddes ruh arkaly göwreli bolandygyny bildi. Onuň adaglysı Ýusuf dogruçul adamdy. Şoňa görä ol Meryemiň ile maskara bolmagyny islemän, onu ýaşyryn aýryp göýbermegi ýüregine düwdi. Ýusuf bu hakda oýlanyp ýörke, Rabbiň bir periştesi onuň düşüne girip, ey Dawud ogly Ýusuf, sen Meryeme öýlenmekden gorkma. Sebäbi onuň göwresindäki mukaddes ruh arkalydyr. Ol bir ogul dograr. Sen onuň adyna İsa dakarsyň. Sebäbi ol öz halkyny günählerinden halas eder, diýdi. Bularyň hemmesi Rabbiň peýgamber arkaly, ine boy gyz, göwreli bolup ogul dograr. Onuň adyna Immanuel dakarlar, diýip aýdan sözüniň berjaý bolmagy üçin boldy. Bu ad Hudaý biziň bilendir diýmegi aňlatýar. Ýusuf ukudan oýanan soň Rabbiň periştesiniň buýrugyny ýerine ýetirip Meryeme öýlenni. Bularyň bary taryhda bolup geçen wakalardyr. Biziň size tasdiklaýjy delilleri we İsa Mesih barada ozaldan aýdylan peýgamberlikleriň berjaý bolmagyny aýdyp geçmemiziň esasy sebäbi hem İsa Mesihiň şahsiýeti we onuň dünýäge gelmeginiň maksady barada şüphe edýän ýa-da ol barada dogry bolmadyk ýa-da yalan maglumatlar ýaýradýan dinleriň düşünjeleriniň nädogrudygyny size görkezmekdir. Netijede
kalbyňyzda mukaddes ýazgylardaky hakykatlara bolan anamy oýarmakdyr. Ýene de bir hakykaty aýdyp geçmek şu taýda gaty wajypdyr. İsa Mesih peýgamberlik wezipesini berja edip, peýgamber hasaplansa da, ol peýgamberlerden has uludur we aýratyndyr. Sebäbi bilişimiz ýaly, ähli peýgamberler yer ýüzünden bolup, aslynda insandyrlar. Soňradan Hudaý bu insanlary peýgamberlik wezipesine berja etmek üçin saýlap seçip alypdyr we olara mukaddes ruhuny berip, bellen peýgamberliklerini aýtmaga ýa-da Hudaýyň bellen wezipelerini berja etmäge olara ilham beripdir. İsa Mesih bolsa aslynda bu dünýäden däldir. Ol göklerde, bakyetde hem bar bolan we soňradan yer ýüzüne insan keşfini alyp gelen biridir. Mysal üçin İsa Mesihiň ozal başda Hudaý bilen bir bolan, älem jahany yaradan Reb Hudaýyň baky we gudratly sözüdigi aýdylýar. Bu arada ýazgy şeýle diýär. Owal başda söz bardy. Söz Hudaý bilenni. Söz Hudaýyň özüdi. Owal başda ol Hudaý bilenni. Tutuş barlyk söz arkaly yaradyldy. Yaradylan zatlaryň hiç biri onsuz yaradylmady. Söz ýaşaýyş çeşmesidir. Bu ýaşaýyş insanlaryň nuru boldy. Söz insan bolup aramyzda ýaşady. Ol merhemetden we hakykatdan doludy. Biz onuň şöhratyny, ýagny atadan gelen yeketägiň şöhratyny gördük. Hiç bir insan barada ýa-da peýgamber bolan ýüzlerçe adamlar barada beýle zat aýdylmandy we aýdylyp hem bilinmez. Emma İsa Mesihiň ýöne peýgamber bolman, aslynda älem jahany yaradan Rabbiň özüdigini bize okan ayatlanmaz aýdýar. We soňra älem jahany yaradan Reb Hudaý bilen bir bolan söz, kelam, insan bolup adamlaryň arasynda ýaşady diýip hem tassyklaýar. Käbir adamlar İsa Mesihiň gökden gelendigine, ozal başda bakyetde bar bolandygyny we älem jahany yaradanyň özüdigini ret edýärler. Ve İsa Mesih ýöne bir insan bolupdyr. Emma siz Mesihliler onu Hudaý bilen deňeşdirýärsiňiz. Ýagny onu Hudaý edýärsiňiz. Bu bolsa imana dogry gelmeýär diýip garşy çykýarlar. Elbetde bu pikir insan düşünjelerini we insanlar tarapyndan döredilen dinleriň taglimatlaryna esaslanýandyr. İsa Mesihi biz hakykat ýüzünde tanajak bolsak, onu biz Hudaýyň mukaddes ýazgylary esasynda onu tanamallarys. Eger İsa Mesih siziň ýaly, biziň ýaly biri bolan bolsa we biz onu Hudaý bilen deň edip görkezjek bolan bolsak, onda bir imana laýyk gelmeýän bir düşünje bolup bilerdi. Emma eger İsa Mesih ýazgylarda aýdylýar, ozal başda bar bolan we älem jahany yaradanyň özü bolsa we soňra yer ýüzüne insan olup dogulup gelen bolsa, onda İsa Mesih'e Hudaýyň ýazgylaryna aýdylýar inanmak hakykatdan hem imana laýykdyr we iman edilmeli hakykatdyr. Biz insanyň Hudaý bolup bilmejegini we ýöne insanyň Hudaý bilen deňeşdirilmeli däldigini bilýäris we muny tassyklaýarys. Emma Hudaýyň özüniň belli bir maksady üçin eger islese taryhyň belli bir döwründe yer ýüzüne insan keşfinde gelip biljekdigine hem inanýarys. We mukaddes ýazgylar esasynda Hudaýyň muny edendigine inanyp bu arada wagt edýäris. Reb Hudaý hemme zat etmäge başarýandyr we gudraty güýçlidir. Bu sebäpden ol insan keşfine gelip biler. Emma insanyň özü hiç haçan hem Hudaý keşfine ýa-da Hudaý bolup bilmez.
Biz bu taýda insanın Hudaý bolandygyny aýdamyzak. Hudaýyň özünün adamzady halas etmek üçin göklerden yere insan keşbine gelendigini mukaddes ýazgylardan öwrenip aýdýarys. Bu iki esasy pikirleriň arasyndaky tapawudy görüp bilensiňiz diýip umyd edýärin. Eger İsa Mesih ýazgylarda peýgamberlik edilen we dünýäge gelmeli olan biri bolsa, ona onuň dünýäge gelmeginiň maksady näme diýmeňiz mümkin. İsa Mesihiň dünýäge gelmeginiň maksady hatda onuň adyna hem berilendir. Misal üçin İsa ýa-da Ýewrey dilinde Ýeşua halaskär diýmegi aňladýar. İsa Mesihiň adynyň manysy halaskär diýmekdir. Hatda İsa Mesih dogulanda oňa berilmeli ady hem Hudaýyň özü maksadyna laýyk edip bermegi buýrupdyr. Ine seredin, perişte Mesihe atalyk eden Yusufa näme diýýärdi? Şol bir hatarda onuň adynyň İsa bolmalygyny biýi Meryeme hem aýdypdy. Yusuf bu hakda oýlanyp ýörke, Rabbim bir periştesi onuň düşüne girip, "Ey Dawud ogly Yusuf, sen Meryeme öýlenmekden gorkma. Sebäbi onuň göwresindäki mukaddes ruh arkalydyr. Ol bir ogul dograr we sen onuň adyna İsa dakarsyň. Sebäbi ol öz halkyny günählerinden halas eder" diýdi. İsa Mesihiň esasy maksady adamlary günählerinden we günäniň adamzadyň başyna getiren ruhu ölümden, baky dowzak odundan halas etmekdir. Her bir ugurda adamzat günähleri netijesinde umytsızlyga uçrady. Ýagny adam atanyň we howanyň boyun bolmadygy netijesinde adamzat nesli günäli tebigata eýe boldy. We netijede Hudaýdan uzaklaşdylar. Hudaý bu boyun bolmazlygyň netijesinde adam atany we howanyny öz ýanyndan, ýagny Eren bagyndan kowupdy. Şol döwürden bäri adamzat bilen Hudaýyň arasynda bir uçut, ýagny aýralyk emele geldi. İnsan türlü ýollar bilen özleriniň gazanan üstünlükleri, gowy işleri ýa-da döreden türlü dinleri bilen Hudaýy razy edip, ol bilen bozulan ara gatnaşygyny dikeltmäge hereket edip geldi. Emma insanlaryň hiç biri hem Hudaýyň talap eden kämil we mukaddes durmuşyna ýaşap bilmeliler. Hudaýyň adalatly kanunlaryny doğrulugyna berja edip biljek hiç kim tapylmady. Netijede Hudaý adamzada olan merhemeti we söýgüsü bilen adamzady özü bu umytsızlygyndan çykarjak umydy İsa Mesih'te öpçün etdi. İsa Mesih yer ýüzüne biziň günählerimiziň başymyza getiren umytsızlygyndan halas etmäge geldi. Eren bagyna Hudaý bilen ýitirilen ara gatnaşygy dikeltmäge we bizi Hudaý bilen ýaraşdyrmaga geldi. Çünki günäniň içinde doğulan insanlara we günä netijesinde kirlenen dünýä umyt berip biljek başga biri ýokdy. Misal üçin, bilimiň ösmegi, adamlaryň bilimli bolmagy da bu günä problemasyny çözüp bilen okdy. Bu häkimiýet dolandyrylşygy hem bu problemany çözüp bilen ok. Gowy kanunlar, däp desurlar, dinler hem bu problemanyň köküne täsir edip bilen oklar. Adamlar bir-birlerine, hatta özlerine hem bu ýagdaýda ýardam edip bilen oklar. Ine bu sebäpden İsa Mesih adamzat üçin umydyň özüdir. Şonuň üçin hem İsa Mesihiň doguluşundan başlap bütün durmuşyny we haçtaky ölümini we gudratyna ölümden dirilişini we şöhratyna göklere göterilişini bize beýan edýän kitaby hem buğuşluk, ýagny hoşhabar diýilýär. Hiç bir peýgamberiň durmuşy ýa-da getiren habary adamzat üçin doğrulugyna hoşhabar diýilmedi. Emma İsa Mesihiň
dünyaya gelmegi ve eden işleri, öwreden taglimaty, umit berici hoşşawaryň özü boldy. Bu sebäpden biz nähildir bir öwredilen taglimaty ýa-da ýöne ýazylan kitap wagt edemiz okda, diri bolan İsa Mesihi size wagt edip düşündirýäris. Çünkü umit İsa Mesihiň özüdir. Bu sebäpden onuň dünýä bir bäbek bolup dogulmagy hem taryhy sarstıran wakadyr. Ýöneköy insanlardan başlap, beýik imperiýalaryň köşklerindäki akyldarlary hayrana goýan, olary ony tapmaga we secde etmäge mejbur eden, padşalary we bütün halky galagolpluga salan hem oldur. İsa Mesih henizem adamzat taryhynyň merkezinde bolan şahsiýetdir. Onuň durmuşy, öwreden taglimaty henizem onu tanamak isleýän we onu mukaddes ýazgylar arkaly tananlary hayrana salýar. Ve hakikaty gözleýänler dürli yerlerden ve dürli milletlerden onuň ýanyna iman arkaly barýarlar. İsa Mesih ine şu sözleri bilen özünüň kimdigini ve yer yüzüne gelmeýäniň esasy maksadyny tasdiklap aýdyp geçdi. Ol şeýle diýipdi: "Ýol, hakikat we ýaşaýyş mendirin. Mensiz hiç kim atanyň ýanyna baryp bilmez." İsa Mesih bu gysga beren jogabyna özüniň nädip adamzat we dünýä üçin ýeketäk umytdygyny aýdyp geçýär. Birinciden İsa Mesih Hudaýa eltýän ýeketäk ýoldur. Ýagny adamzady halas etjek ýeketäk ýol İsa Mesih'te yer yüzüne gelendir. Öň hem bellek geçişimiz ýaly. Günä adamzat bilen Hudaýyň arasyna bir uçut, ýagny aýralyk döretdi. Eren bagyna Hudaý bilen we adam atanyň we howenäniň arasyna bar bolan aragatnaşyk ýoly bozulupdy. Asyrlar boýy adamzat öz güýjüne ýa-da döreden dürli dinlerine, düşüncelerine esaslanıp bu ýoldan, bu uçutdan geçmäge inanyşdylar. Emma insanlaryň döreden ýollarynyň bary hem bozuk we yalan ýa-da kämil bolmadyk Hudaýy eltip bilmejek ýollardy. Ine şonuň üçin Hudaýyň özü ýol bolany ýere iýberdi. Bu çykynsyz ýagdaýyň çykalgasy İsa Mesih'tir. Çünkü hiç bir insanyň ýaşap we berja edip bilmedik Hudaýyň talap eden dogrulygyna we mukaddesligine diňe ýeketäk İsa Mesih ýaşap görkezdi. Ve sonra Hudaýyň günäleriň töleg üçin talap eden gurbanlygyny hem ol öz janyny we mukaddes kanyny gurban bermek arkaly adamzat üçin öpçün etdi. Şeýdip İsa Mesih ýitirilen aragatnaşygy dikeltmegiň ýeketäk ýoly boldy. İkinciden İsa Mesih Hudaýdan gelen hakykatdyr. Hakykatdan İsa Mesihiň özü Hudaýyň iň soňky we esasy wagtydyr. Çünkü İsa Mesih diňe bir hakykaty bize aýdyp ýetirmedi-de. Onuň özü Hudaýyň hakykatydygyny suwd edip görkezdi. Netijede ilki bilen ol bize Hudaýyň özüni aýan etdi. Ol göklerdäki Hudaýyň şahsiýetini bize açyp görkezip belli etdi welin onuň ine bu meni gören atany da görendir diýen sözleri hakykatda hem berjaý bolupdy. Sonra İsa Mesih haştaky ölümü bilen hem Hudaýyň günäniň hökmünden gutulmak maksadyny bize aýan etdi. Hudaýyň ine bu maksady hem İsa Mesih'tedir. Şonuň üçin hem ol hakykatdyr. Üçüncüden İsa Mesih ýaşaýyşdyr. İsa Mesih diňe bir ýaşaýyş barada wagt etmedi. Ýa-da ýaşaýyşy bize öpçün etmedi. Onuň özü ýaşaýyşdy. Ýagny ýaşaýyşyň, diriligiň we barlygyň çeşmesi oldur. Biz insanlar günälerimiz netijesinde ruhumuz ölüdi.
Ýazgy biziň bu ýagdaýymyz barada şeýle diýär. Owal siz ýazıklaryňyz we günäleriniz sebäpli ölüdiňiz. Öle adam öz-özüni direlip bilenä. Onuň täzeden direlip ýaşamak üçin kimdir biri ýaşaýyş demini täzeden oňa bermelidir. Ine bu ýaşaýyşy berýän İsa Mesihdir. Ol ölümden direlmek arkaly ölümi yeňdi we direlişiň ilkinji miwesi boldy. Oňa iman edenler ruhu ölümden direlip täze baky ýaşaýşa eýe bolarlar. Wagty gelip İsa Mesih ýene-de göklerden ikinji gedek yer ýüzüne ahir zamanda gelenne hatta ölü bolan bedenimizi hem ol täzeden direrler. İsa Mesih Rabbimiz barada görüňlerimiz çäkli bolan bu gepleşimizde beýan ederden gaty köpdür. Ýöne bu çäkli wagtda size İsa Mesih'iň doguluş taryhy we onuň yer ýüzüne insan olup gelmeýiniň maksady barada aýdan hakykatlarymyz esasyna sizde hem diri umyt bolan İsa Mesih'e iman oýaranlar diýip umyt edýärin. Gaderdan illeşim. Ýol, hakykat we ýaşaýyş bolan İsa Mesih senin kalbyňa iman arkaly gelmek isleýär we sana hem bularyň baryny bermek isleýär. İsa Mesih göklerdäki mekanyny we tagtyny goýup ýöneköý bir insan bolup yer ýüzüne dogulup gelmegi biziň hem täze ýaşaýşa ew bolup täzeden ruhtan dogulmagymyzy emele getirdi. Ol biziň Hudaýyň perzentleri bolmagymyz üçin yer ýüzüne geldi. Ýazgy ine şeýle diýär. Her bir insany nurlandyrýan hakyky nur dünýäge geldi. Ol dünýädedir. Dünýä ol arkaly yaradylypdy. Emma dünýä ony tanamady. Ol özüninkilere geldi. Emma olar ony kabul etmedi. Ol özüni kabul edip adyna iman edenleriň hemmesine Hudaýyň perzentleri bolmak hukugyny berdi. Olar ne ten, ne insan isleginden, ne de är höwesinden dogulupdylar. Olar Hudaý tarapyndan dogulan perzentlerdir. Gaderdan illeşim. Sen bulara iman edýärmisin? Sen ony ret edenlerden bolup ölümüň, umytsyzlygyň we baky tümlügiň hökümüň astyna galjakmy? Ýa-da onu kabul edip Hudaýyň perzentleri kimin onuň ajaýyp paçalygynyň bereketlerine eýe bolmak isleýärmisin? Mähriwan imanaky doganlam. Siziň her biriňizi umydymyz, ýaşaýşymyz, parahatlygymyz, hakykatymyz we ýolumyz bolan İsa Mesih'iň dünýä iýilmegi bilen bagly bayramyňyz bilen gutlaýaryn. Her biriňiziň durmuşyňyza Rabbimiziň merhemeti, parahatlygy we bereketleri dolup daşsyn diýip dilek edýärin. Gelin, kalbymyzda dogulan bu diri imanymyzyň esasy bolan İsa Mesih'i şöhratlandyryp ýaşamakda biziň barymyza Rabbimiz Hudaý akyldarlyk we güýç kuwat bersin. Rabbimiziň doguluş bayramy gutly bolsun. Merry Christmas. S Rojdestwom Hrista.